Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina, seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu jelesede mowzugym şi türkmen il arasynda her ýylda ahunçylyk jelesesi gurulýar we berguzar bolýar. We ençeme mollalary Hulasa okydypdyrlar. Be her nehwi, jama şular bolmany ahun, alym we belki diniň namaýendasy diýip täwil berilýär. Onsoň hop, wagtyky biz Kurany gözlämizde, hadysy gözlämizde, ol ynsanlar diýki gelipdirler, ylm okypdyrlar, ulumy dini okypdyrlar. We şo ylmyna amal edip gezip ýärler. Ilälekim Sure-i Mujadele on birlenji aýatynda Allah tebarek we taala şol ulamalary ki wagan alym bolup ýetişipdirler we jamaa ylmyny seçip hem aýtmaklyk bilen hem etmeklik bilen millete dogry ýol kökezýärler. Allah taala olaň hakyna näme diýýär? Wellezine utul ilme darajat diýipdir. Imanly adamlaryň Allatagalaň ýanynda imanyna görä muhtelif derejeleri bar. Ýöne ähli elm Allah tebarek we taala derejeler göňe gandyrjaklygyny aýdypdyr. Ýa bir talyby elmi kebagan okymaklykdan maksady ylma amal etmeklik. O molla ike molla baranda okyp beren zamanynda ylmyna amal etmeklik bilen niýet okyp ýa. Oýnalekim ahun nitde jama on täbir berilse, diniň namaýendesitde millete märifi edilse, şonda-da, ýagny maksady dine hytmet etmeklik, yslama hytmet etmeklik bolsa, Pygamberimiz ol talyby ylmyň-da derejesini aýdypdyr, ke ma kana beýnehu we beýnen nebiýi illa derejetun wahide diýip. Ýene şo mollaýky ylym okymaklykdan maksady, ýagny fakat dini yslama hyzmat etmeklik, yslam dinimiziň üstün bolmaklygynyň aladasy ýüreginde bar, şo talyby elm bilen pygambarlaň diňe birçe parhy bar diýipdir. Olar pygambar, bi pygambar däl diýipdir. Indi hesap et wagtyky bir alym, bir hüjür diýip duran ahun, Olar ýeke şuparyň jamaa ahun täwil berýärler, muhlys muhlys jamaa, ýagny muhlys muhlys mollalar jamaa täwil bermeli bolsalar, olaň derejesi Allah teberek we taalaň ýanynda nagadar beýik bolar. Bi bir tarapa kazyýa. Emma o bir tarapdan eger şi ulama diýip duran jamaatymyz, alym diýip duran jamaatymyz, ahun diýip duran jamaatymyz ýa adamymyz, Ýa mollamyz, olar iki şuhun okyp ýaly, eger maksatlary şerigata amal etmek bolmasa, görseň özi okypdyr, bilip du, şerigata amal edenak, şerigata ters amal etýä. Ýa molla iki ylm okymaklykda maksady dünýä, adyň yzynda, abraýyň yzynda, ymamatyň yzynda, jaýgaň yzynda, magamyň yzynda, Haýsy bir suratynda ýüreginde din-yslamyň dikelmekligi, yslam dinimiziň millet il arasynda gaýymlanmaklygy maksat bolmasa, oşa suratynda Hudaý Tagalaň Kuranda aýdyşy ýaly wetteba'a hawah, ol alymyky, ol mollaýyky ylym okymaklykdan, ylym okytmaklykdan öz haheşatynyň yzynda bolsa, Ine lekin Sure-i Araf 176-njy aýaty barda oky, Allah Taala şo ulamalary ki iliň arasynda ulama diýip tanylýar emma ylmyna amal edenak, ol mollaýy ki okyp ýa mollajan mollajan diýip il arasynda sylag edilýär emma ýüreginde yslama hyzmat etmek niýet bilen okymýar, Allah Taala näme diýse şolara? Onda diýýär ki, Femeseluhu kemeselil kelb diýipdir. It ýalak diýýär. Türkmen bir zady ýigreninde ýok bolsun-da it ýalak nädip gezip be diýýär-de. Özi üýrer, özi goýar diýmeýär türkmen. It ýalak diýýär Hudaý Tagala. In tahmil aleýhi ýelhes. Ýük ýüklehende haşlap duran, ýük ýüklemehende haşlap duran eýni bir guduz it bolar, dilini sallap duran Hudaý saklasyn. Allah Tagala şol ulamada, şo ahunda, şo mollalar iki ylmyna amal etmäni, wetteba'a hawa, kitaba görä bolmany milleti gaýtam kitabyň tersine rahnamaýy etýänler Allah Tagala olara it ýalak, belki guduz it ýalak diýipdir Hudaý saklasyn. O tarapdan nagadar makam dereje göňe galdy, wagty ylmyna amal etse, çe ahuny, çe ussady, çe mollasy, ki pygambarlar bilen birçe parhy boldy, emma bu tarapdan ylmymyza amal etmesek biziň günümiz näme boljak, ine hem 176-njy aýat Allah Tagala it ýalak dilini sallapdyr it ýalak diýmekligi ine sure Jumaň bäşinji aýatynda Ol ulamalar, ol mollalar ýekebakan jamaa ahun diýip seçilýär, millet şony ähli elm diýip tanylýar, ahun diýip tanynýar, alym diýip tanýar, emma ylmyny amal edenak, Allah Tagala näme meňzetse gowy, kemeselil himar diýipdir. Eşek ýalak diýýär. Ýahmilu esfara diýýär. Ki eşek eke ýük göterip we öz ýükünden habary ýok. Allah Taala tebarek we taala şol Erhamur Rahmin ýani şuporym bir ulamalaň hakynda aýdan sözi bar. Bir tarapyny gözleseň alym, ulama, ahun, talebe ilm, molla maksady dine hytmet etmek, dine hytmet edip gezip ýör, millete dogryny kök edip gezip ýör, oň magamy şonça beýik boldy. Bir tarapdan ýok, alym, ulama, ahun il arasynda, emma ylmyna amal edenak, haý-höwesiniň yzynda milleti ters ýola çagyrýar we belki amal etmeksizligi bilen millete tersi kök edipdir, dinini kök edýär, Allatagala olary-da şu forum ýere çalypdyrýar. Men ýüregim ýany gynandyrýan da ştada her ýylda biziň türkmen il aramyzda şu ahunçylyk jelesesi bolýa. Bu gynandyrýan zadym bi ahunçylyk jelese dä, bu ki bir gowy jelese ki bu ähli ilimden, ulamalardan, Kurandan, sünnetden, şerigatdan bir Tejlil-i ikram ullamaklykdan we şol bir sebäp bolup milletiň din-diýanat gürrüň eşitmeklikden meň ýüregimi gynandyrýan zat her ýylda gynansak-da nagadar mollalary ki aslen dogry okuýanak okysa-da aslen bir hiç zada ili bir rahnamaýy etmeklige ýaranak ýa görseň o ýan bu ýan gelip okypdyr ýa okymapdyr şolaň hemmesini üýşürip näme etýärler jamaa şolary ahun diýip täbil berýärler alym diýip täbil berýärler diniň namaýendasy bolup milletiň arasynda şola aýlanýar bilýäňmi muştada şuň hakynda bir aýtjak sözüm bar ki belki bir bir sebebi heýr bolsun bir şeriň öňüne geçmeklige sebäp bolsun ki sen her wagtda şeriň öňüne geçseň peýda Bu şeýle bir jeleseleri ki şyporym adamlary ahun etýärle, mene nowýe musalman, sene nowýe musalmanyň wezipesi näme? Menem şo muhitde okaýan adam, şo muhitde bolan adam, şu ahun diýip jamaat täbi berilýän adamda başdan aýak üç jamaat şular. Belli-belli sanlar bar, gawy okyjyly, dilewar, zehin, höwri pikirmen, ýüregi agyrygly, din-diýanat ugurda. Gawy okyýar, ýene jamaat şolary jamak ahun diýip täl berýärler, bir oba, bir mantaga, bir metjide, bir mähellä ýüzbe-ýüz jogapgü bolup başarýarlar. Mesaýly etikady bolsun, mesaýly emeli bolsun, hatda jawan oglanlar bilen oturyp turup-da barahym, şolaň ýürek sözlerini elhadyň hakynda, zadyň hakynda jogap bermek bolsun, hemmesini başarýanlar. Emma gynansak-da biziň türkmen il aramyzda umumy suratynda şo ulamalara, şo nahunlara ella maşalla meýdan berilmeýär. O-da soraň bolýa, meýdan-a ýok. Ne muňa jumgadan nowa berýärler, ne toýdan nowa berýärler, ne jamatda nowa berýärler. Hiç bir asly meýdan bermeýärler. Gysyk goýapdyrlar diňe öz ellerinde nagadar ýerleri. Ella maşalla meýdan berilýän ýerler-de bar, men ondan habarym bar. Nahaýatan şu bir mustahit, istedatly bolanlarmy näme etýär? Dünýäň yzyna gitýärler. O-da biziň jymga menberlimiz, toýumyzyň menberleri, muhtelef menberlerimiz puýa bolmaýar. Milletiň ýüreginden turup-da barahym, milletiň dinini, diýanatyny, imanyny, agydasyny gaýymlaşmaklygy başarmaklykda puýa bolmaýar. Hemişe şo bir gürrüň, görseň okyp dur, tekrary gürrüň. Oşa sebäp bolýar biziň jamaamyzyň diýanatynyň gün-bu-gün eteklemekligine. Nägadarlarda bar. Men şolaň arasynda gezen adam. Ýani okyjyly, sekiz ýyl, dokuz ýyl ony okypdyrlar. Ýöne okypdyrmy, okypdyr ady bar. Gynansak-da biziň türkmen eramyzda umumy, ýani solsa evvel, solsa dowam, solsa sowam üç merhelede mollalardan imtihan almak ýok. Tejidi diýen zat ýok. Merdudi diýen zat ýok. Näme bolsa şol okyp bar ahym bilýän bilmeýän hemmesini bir sürgüne getirip-de ahyr näme etýärler? Ahun diýip jamaata äl berýärler. Bu ikinji jemaat. Üçünji jemaat näme? Äsel okaýan aklar ýyl boýuna şaýat gelse bir aý gelsin, iki aý gelsin, üç aý gelsin, käde-käde hawda, ýagny şu bütin ýyl boýunça ke dokuz aý okylýar şol üýşüreňde, bolasa şu günlerini sanasaň, şaýat ýyl boýunça bar iki aý gelsin. Şaýat ondan-da azagrak, biz habarymyz bar. Onuň kertip satyp ýa bir zat etip öz işi bilen. Şolar näme etýärler? Hemmejeklerini ahun edip, jamaata berýärler. Ozam men aýtjak bolýanym şu forum merasime ahundy tutmaklyk we şu forum adamlary jamaa bu unwana nemaýendeýdin ahun alym diýip dawa täbi bermeklik aý şu dine hyzmat etmeklikmi ýa dine şi hyýanat etmeklikmi şi? Biziň türkmen ilimize näme üçin näle kem? Başymdaky täji goýdum hawa, garryrak donuny geýdim hawa bu ahun. Eý şuny namaýyndy külli ummet yslam tanaýarlar. Bu diýmeýär türkmen ki ahunyň gawussa bar, teleketse bar. Türkmen heý muny aýdanak. Türkmen hemmesi bir ugra sürgüli. Gadym türkmen öz ulamalaryndan dogrulygy görüpdir. Ha. Onuň türkmen nä ahun allamar diýip şeýle bir ynanypdyrlar ahuna. Soňram görüpdirler ki, ýok 40-50 ýylyň içinde kän zatlary nagat ahun adyny çyparyn berenler şu şula garapdyr da gaýratynda. O Buhara gidip okyp gelen bolsa bize garaplamardy, zähmet çeken bolsa bize garaplamardy. Türkmen ili munda bar ýogyň bir ýagyny sürüp barahym ahun dogrusy barmy diýipdir şu günki gün. Halyki beýle däl. Her bir jemaatda gawusda bar, telekesi bar. Oňa aýtjak bolýanym, ýani şporum adamlary ahun etmeklik aýa dine hytmatmy ýa hyýanatmyş? Indi hesap etde şu wagtda mana dükderçilik ýaňky danişgede pezeşki bar. Muhtelif adamlar şo danişga, şo uniwersitete girýärler, dükder boljaklar. Näçe adam hamana 500 adam bir ýylda. Hop, näçe adam okymaly? Näçe gün ýok, näçe ýyl okymaly bagyşla? 4 ýyl okymaly. Ahyrda Şulaň içine kabul bolýan-da bar, merdut bolýan-da bar. Hemmesini üýşürip, bilýän bilmeýäniň bar-ýoguny dükder edip goýbersele. Dişiň dükderi, gözüň dükderi, gulagyň dükderi, kalbyň dükderi, süňküň dükderi. Wagtyka şulary iki gawy telekän garyp, bar-ýoguny başarar-başarmazyň hemmesini ahun edip goýbersene, şular milletiň malyna, janyna nagadar zerer berer. Milleti betbagt edermi, etmezmi? Ola ýene bolsa malyň zereri, janyň zereri. Ki olam dogry däl. Şol danyşgaýy pezeşkiňçe eden işine hyýanat diýilermi ýa diýilmezmi? Ýok, bu taýda bir diniň gürrüňi. Bu ahun agany eger biz jama dogry okydyp, millete lyýakatly adamlar täwil bermesek, şol malyna zerer, janyna zerer, imanyna zerer, etigadyna zerer, aslen jamaany, milleti, mähelläni, metjidiň adamlaryny külen gomrah etýär. Din tebliğ etmeklik-ä dursun, tebligiňem bir öňüne geçýär. Özi bet ulgu bolup, Aý, ahun-da şu bolsa, el çeksene diýdirýär-da. Milleti külden din gurizi, milleti külden dinden gaçyrýan adam-da bolup şula aýlanýar. Aý, şeýle bir adamlary jamaa ahun edip tälim bermeklik hytmatmyş ýa hyýanat musulman doganlar. Biziň öz familiýamyzdan biri bardy. Okydy bi näçe ýyl. Onuň özi şahsy özi maňa gürrüň berdi ha. Onuň bir gün ýa gapyma nä ussat diýen boldy, näme? Onda şeýle şeýle ahunçylyk bar sende goşulmaly. Men ussat men tökedem ak diýdim diýen. Ýa töketmeseň de aýby ýok. Bor men heniz näçe ýylym bar heniz. Okyp tökedem ak heniz. Ertir gün millet maňa ahun diýjek. Menden biraz sorasa men näme diýjek? Ýok sen baýar ahun bol. Eý Allam bulardan näme nejat tapmaly diýip. Öz beren gürrüň ha. Öz iki gulajygymy eşden gürrüň. Ahyr diýet, näme etjegimi bilmän diýe, oňam bir bahana, näme bahana tapmaly, şuny ýöne sypmaly, indi men ahun bolasym gelýär diýe, şon waga men okaýamak diýe heniz. On harzym ýok diýdim diýe, harzyňy özüň berýär diýdiler diýe. Harzyňy berýär diýdiler diýe. Şeýdip ahun etdiler. Şu gün şo-da jamada gezip ýör. Ýöne Hudaýa şükür, ol bir millete bir ters fetwa berip beren adam däl, men tanyýan. Olam biraz şeýtleri bizi gezip ýörse ortadan diýe. Oňa aýtjak bolýanym, ýani şeý Şinjalyk jeleselere goşulmaklyk, kömekçi bolmaklyk malyň bilen, janyň bilen her bir ýagdaý musulman dogrudan şu dine hytmat däl. Şu dine hytmat däl. Allah taala ýene sure Maide ikinji aýatynda näme diýýär? Wa ta'awanu alal birri wat takwa Gowulyga Hudaýdan takwa, dogrulyk etmekliginden çürim kömekleşiň. Wa la ta'awanu alal ismi wal udwan Ýani günäkärçilige tejawuz gelýär. Keşi Ylymsyz adamlar jama tär bermeklik Rahim ahun diýip alym diýip bu ondan namaýen deýdin çyndan bir ulkan tejawuzlar eki ortada bar rahim imana agyda bolýar ýani Allah ta indi gorky wettakullah Allahdan gorkuň ondan mundan gorkma innallaha şedidul ikab Allah ta tutkuda gaty diýýär Açyk bolýanym ýani heýf da biziň wada dykgat musulmanlaryň wada alym kim jahil kim hetmin ahun bolmak däl ýani Dogry biziň aramyzda okaýan adamlar hop okypdyrlar alym bolupdyrlar. Emma hakyky alym bilen Merkat şerifde gelýär, Mollaý Kary rahmetullahi aleý açyk alym diýýär, alym diýenler diýýär, El jamiune beýnel ilmi wal amal diýipdir. Ylmyna amal etýän adamlara, ylym bilen amaly üýşürýän adamlara alym diýilýär diýipdir. Emma olary ki ylym okypdyrlar amal edenak, feýehruju minhum juhala diýýär. Olar jahil diýýär. Wal alimul lezi lem ýa'mel bi ilmihi. Alym bilýär, ylmyny amal edenak. Haý-höwesiniň yzynda mährem kim, namährem kim oňa fark edenak. Äkiz halal diýýär dogry. Aslen hyýaly diýýär. Bidgat näme, sünnet näme? Nädekem şolar jahil diýilýär bilýän. Her bir adama, ýagny bir türkmen. Duýgymyz dogrudaýdy. Hemme ahunlar gowy däl, hemme dükderler gowy däl, hemme perastarlar gowy däl, hemme mühendisler gowy däl, hemme çörekçiler-de gowy däl. Her bir sinfde gowy teleke bar, ulamalaryň-da içinde şu forum gowusy teleke bar. Gerek ki biz ylmyny amal etýän ulamalara alym diýip baş suratyny bar hem şolar buna muktada seçip-de şolaň ýüzüne düşmeklik gerek ýa. Haýyşym bar ýani ene-atalardan, oglanlaryňyzdan ökdäni ahunçylyga beriň. Ökdeden ökde bolsun. Bu oglanyňyzy şu ugurda hedefine öwrediň. Maksadyna öwrediň, ogul, we-de, palan doganyň beýle, palan doganyň beýle. Sen bar oky, ylym oky, ogul dünýe bilen işiň bolmasyn. Gowy okysaň, ylmyňa amal etseň, zähmet çekseň ogul, şu doganlaňda men seni kem etmerin diýip bararsyň, şoňa arka durmaklyk gerek. Bu medresäň ählileri, medresäň hulasa eýeleri, ulamalary, başlyklary-da zereňden-zereň ahun, bagşylar, mollalary kabul etmeklik gerek. Her kim bir mollaçylykdan çep almaýly. Bu arada biri diýýär, ahun aga diýýär, sen beý diýip aýtýaň diýýär, aňyrdan gelen kawwa bolanak diýýär. Hop, kawup bolmaýar, kabul kawup bolmaýar. Hop aga, gelipdirmi, okyjakmy? Hawa, bir ýyl okydyn, iki ýyl okydyn, üç ýyl okydyn. Hop, öz parzy aýyny öwrendim-de, indi üç-dört ýylyň içinde tarap belli bolýar näme hetdeligi. Belli bolýa-da, hop belli boldum hawa. Görýän-de hawa, zat naltmaň bor-da, ne dilewarlyk bar, ne zehin bar, ne pikir bar. Küllen gara gaýgy dünýe, ne dogry niýet bar, öz belli etýä-de gezip ýörýär. Palanjan diýmeli, gel sen inälekem dört ýyl okydyň, bar, sen indi dünýäň bilen boluber. Sen palan molla. Şeýdilse ne gaty gowy bolardy. Inälekem men pitada Gökahun tagsyr, ha, muderrisi, agam bar ýolmalardan. Şu açyk şol ahunçylyk jeleselerinde şu ahun etýän ulamalara ýüzlenip aýdan ýeri bar şol. Ki siz kime ahun etýärsiňiz? Haýsyny ahun etýärsiňiz? Muny ahun etýärsiňiz? Näme bilýär şunda diýip barap şu sorusynda açyk ýüzlendim manasy meň agam bar ýa. Allah Taala rahmat salsyn hemmejegiňizi. Soňuňyz iman etsin. Bu tarapdan ýaňky ol ady nämetdi oň? Safar ahun Gazzafi rahmetullahi aleý. Gara hojaň olakan tagsyrydy, bani hüjre. Men şo bendäň hakynda-da eşitdim ki, şol mollalaryň biri okypdyr, görse zady nalçakýar. O başga mollalar bilen bile, hol ahun bolanda bar, oňa diýipdir, sen men mollam, men ýene gelip sadakaňda doga edeýin, ahun etmepdir diýýär şony. Eý kaşki hemme hüjrelerimiz şeýtsedi bilýäňmi? Çyn başarjaklary, şo şoň şägirtleri bar ýene-de kim hüjrelerini ýöredip durlar. Ýagny her bir taýdan tüwelemeden Henefi mezhebe görä gaýym, etikat taýdan, emel taýdan tüwelemeden şu öz seçen şägirtleri bar ahun diýip, şola hüjrä hukugyn eýe bolupda şo suratynda gowulyk bilen ýörüp dur. Emma her kimi ahun etmeklik we her kimi şol ahun, alym bilmeklik Umumy musulmanlaryň tarapyndan şu ýalňyş. Ki biz her kim alymy din bileýli. Her kim şu suratynda barahym, aňrybaş barahym, muktada başlyk bileýli ýalňyş. We hüjre geýlerde şiporum her kimi ki okypdyr, okymapdyr, muny ahun diýip jama terbiýelemek musulman doganlarym. Bu gaty ýalňyş, tobaň Hudaýa gapysy açyk. Şu zatlaryň hakynda biz gaty toba edipde Hudaý talap ýüzlenmekligimiz gerek. We şeýle bir jeleseli ki, agam görýärsiň ki, näme kem Iliň arasynda tanylan adam, okymadyk adamlar bar. Şol pol jelesini tutýarlar, ahunçylyk, musulman dogan. Telekä kömekçi bolmaly. Günäkärçilige kömekçi bolmaly. Ertir gün şul adamda diýanaty bar ahym ýykylmakyna sebäp bolýar. Nagadar zulum diýende, zulum kime? Ol molla jan eki okypdyr, içi jany bilen, zähmet çekip okypdyr, palança ýyl. Lap dilewar, başarjak adam-a. Onda ahun etýände bu nekede okymapdyr. Okydy-da naltmapdyr. Ýaňky içinden ýene palança gün gelipdir. Munda ahun etýänler. Aý eşe şonuň hakynda zulum dämi? Biz bolman hüjre ýörtýän adam bolup dermagamy zalym dursak, eger munuň şany mazlum dursa, biz aýa biziň hüjrämiz alyp barýan sülügimiz Hudaý Tagala ýanynda kabul bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.